Essalawmaleýkim! Özleriniň uzakdaky ýakynlaryny garaşylan günlerde garaşylmadyk sowgatlar bilen begendirmek isleýänleriň gepleşigi Uzakdaky ýakynym bu gün ýene-de efirde. Şu pursatda dürli sebäplere görä ata Watanymyzdan daşarda bolan ildeşlerimize, ýigitlerimize, gyzlarymyza berk jan saglyk arzuwlap biz gepleşigimizi başlaýas. Bu gün biziň gepleşigimiz Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň Gurbansoltan eje adyndaky geňeşliginiň ýaşaýjysy Kakageldi Nuryýewiň häzirki wagtda Russiýa Federasiýasynda iş saparynda ýören Kakageldi janyň haýyşy boýunça taýýarlanyldy. Şu gün, ýagny 2021-nji ýylyň sekizinji iýul senesinde Gurbansoltan eje geňeşliginiň Eminhowly obasynyň ýaşaýjysy, köpleriň halypasy, özüniň manyly ömrüni ýaş nesle bilim we terbiýe bermeklige bagyşlan ussat pedagog, il içinde Araznepes direktor ady bilen tanalýan Araznepes mugallymyň, ýagny Kakageldi Nuryýewiň mähriban kyblasynyň, eziz dädesiniň bu gün 70 ýaş doglan güni. Kakageldi janyň özüniň mähriban kyblasyna, eziz dädesine bu günki şanly sene mynasybetli biziň gowşurmagymyzy islän sowgatlary häzir biziň elimizde. Ine şeýle-de näme? Bu günki Araznepes mugallymyň 70 ýaş ýubileý toýuna ýörite taýýarlanan süýjülik torty biziň elimizde. Ine häzir ýol ugra Kakageldi janyň çagajyklaram bize goşularlar. Şondan soňam biz barypjyk Araznepes agamyzy bu günki şanly sene bilen 70 ýaş ýubileý toýy bilen gutlaýarys. Ine mähriban tomaşaçylar, görşüňiz ýaly Araznepes mugallymyň döwletli ojagyna geldik. Ine Kakageldi janyň agzybir maşgalasynyň adyndan ýörite bu gün ýaşulymyza Araznepes direktora taýýarlanan sowgatlary gowşurýarys. Essalawmaleýkim. Gutly bolsun ýaşlaryňyz. Ine Kakageldi janyň maşgalasynyň adyndan gutly bolsun dogruňyz. Diňe toýa gelmek nesip etsin. Sag bol, sag bolsun. Size-de nesip etsin şu ýaly sag bolsun. Hemmäňize salowmaleýkim. Däde ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Allajan ömrüňi uzak etsin. Janyň sag bolup, başyň dik bolup mydama biziň aramyzda gezgaýsyň. Hudaýjan Allajan ömre ýaş bersin, ömrüňi uzak etsin däde. Sag bol. Näý sen maňa goýmadyň öwä. Aý wagt sen geçiberýäň. Hawa. Birinji wagt wagt. Üstüme geýlen wagt boldy. Ýa bolýa bolýa. Bolýa. Kakageldi nähili gurgunmyň, işleriň gowumy, sag-aman işläp ýörmüň? Iberen sowgatlaryň, aýdan gowy-gowy arzuwlaryň hemmesi gelip gowuşdy. Sag bol hemmesi üçin. Saňa-da şuň ýalak 70 ýaşap oturmak nesip etsin. Oglanlaryň, gyzlaryň, agtyklaryň, çowluklaryň bilen, maşgalaň bilen, goňşy-golamlaryň, agyn-garyndaşlaryň bilen hemmesi üçin sag bol. Köp-köp minnetdar senden. Kakageldi janyň mähriban kyblasyna, Araznepes agamyza biz ýene bir gezek uzak ýaş. arzuw edýäs we siziň bilen hoşlaşýas. Bizi YouTube kanalymyzda, şeýle-de Instagram sahypamyzda we Imoda tomaşa edip bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşmak üçin internet sahypalarymyz we 63 63 30 15 belgimiz siziň hyzmatyňyzda. Bizden uzaklaşmaň, biz indiki sapar siziň öýüňize baryp, siziň uzakdaky ýakynlaryňyzy gutlamagymyzam gaty mümkin.